Assalamu alaikum millətçilər. Yani men şu Halmurad Söyünov'un Halmurad ağanın şu çıkışını, sonku çıkışını dinledim. Özümden şeyle var, misal getirdim. Yani Türkmen milletine yüzlenyen. Hani inne var gözüme de açma vakti geldi deyip düşünen yani henüz hem %80'i henüz okuda şol arkada asılda asman deyip şey deyip gelip görürler da ay yerleştiler inni burada da düşünün. İnni haçana çennesiz beyle yalaka bolup gezmeyen uğrunda bir düşünün. İnni Türkmen halkı inni men düşüncem boyunca 4 milyon deyip aytarlar, 4 milyon 200 yani devlet tarafından bile verilen malumat 6 milyon değil ya da 6 milyon yok otayda. İnni galan olsa 1 milyon inni hemen o opsi bir nime demezler de köp deyip aytamazlar 2 milyon halk var. Yani olam yok. Men düşüncem boyunca 1 milyon 1,5 milyon halk var otayda. Sebep inni görýänsiniz hemme zady düşünýänsiňiz birazajyk bir kelleňizi beýniňizi işledin. Innadır şol yurttaşına çıkan milletlerin, halkın %60'ı Türkiye'de. %20'si, 30'si Rusya'da, Orsiye'de. Ondan başka milletlerde divaydali 10%'ı. İnne näme üçin yurdun içinde halk yok. Bir diňe bilen gorasa bir garry urtymyz, çağalarymyz şolar galdyda inni şu zatlardan bir neme alıp bilen olak, hiç bir analiz alıp bilen olak mesela bir düşünün. Men Halmurad ağanın arkasyny tutamaýdamok. Ya da var şol Türkmenistanyň terör rejiminiň arkasyny tutamaýdamok. Men olaryň ýüzüne ýuwaýdamok. Hiç kimin, hiç haýsynyň ýüzüne ýuwaýdamok men. Ýöne indi men öz düşünçem, öz pikirimi şeýle aýdaýyn da şu gözümiň görýän zatlary. Indi şunça yıldır men yurttaşynda gelip ýören nemelerimden, çekýän ejirlerimden şeýle var. Näýleýdin men wara aýdyp düşündirýän bilmän ýöne çünkü her kimiň hem çekýän jewry menkiden az däldir. Inni bir düşünme, bir pikir etme wagty geldimi diýen. Çünkü biz ýöne haçana çenni beýle bir yurttaşynda şeýdip gelip ýa bir yurttaşynda şeýdip işläp ýörkäk ýöne öz ugrumyda işleben bilemizokda biz. Inni bir öz başlygyň, inni bizde öz Türkiýede patron diýilýärdi. Patron tarapyndan ezilip ya şol öz bir başlyklaryň tarapyndan şeýle ezilip gelme şonu näme sebäpden biz hak etdik. Indi men şugun düşünýän men bol Halmurad Söyünow bol aýtýan gurrunlaryň şeýle bir analiz çykarýanda biz näme üçin beýle bir halk bolduk? Näme üçin beýle bir nimede şeýle bir ezilip gezilýän bir yurttaşynda işlemeli halk şeýle bir millet bolduk biz. Näme üçin?
Birazcık bir düşünün, bir kelleňiňe işledin, bir beýniňe bir işleden canım ildeşlerim. Inni häzir biz öz halk millet bolup şeýde bir kellämede işlämede bilim diýilýän zadyň bir nämedigine bir nemetsek, bir düşünsek, şol zatlary bir biz ele alsak, hiç kim däl, bütün dünýä boýunça şeýle bir ýurtlardan, her ýurtdan biziň ýurdumyza gelip gul bolup işleme nemesi var. Şeýle bir mümkinçiligi, ýani türkçe aýdamda imkany var. Türkmen milleti diňe bir ýokary wezipede, ýani başlyk diýämi, onsoň ýene näýdi, alim, bir bilimli adamlaryň ýokary wezipede oturma nemesi var-da, mümkinçiligi var. Inni şol ýagdaýy, şol nemeleri bilmem üçin almaly däl. Ýeşlerim. Bir düşünün, şol häzir inni köp nemeler aktivistler tarapyndan ýa-da herkilek bir nemeden bir provokasiýon işleri alyp barýan käbir diýen bolýanlar, haram bolu diýen bolýanlar, o zatlar prosta bir oýun inni diýen bolýanlar da şeýde bir ýöne bir halky bir ters tarapa ýöregler ýa-da bir din tarapyndan ine biz musulman, ine bular bir kafir, ya ateist, ýa-da näme diýerler, ýene bir zat diýerler, şu wagt ýadyma düşenokda. Näme diýerler? Näme de oň ady? Ýevrey diýerler. Ne bile diýen zatlar. Şolda indi men ýevrey bolayyn, ýa-da bir dinsiz bolayyn, ýa-da bir baryp ýatan bir kafir bolayyn, hiç bir dinim nimem ýok, hiç bir anancym ýok. Ýöne bir indi bir insanlara, adamlara hiç bir ziyanım ýok bolsa eger, men eýle bir niýetim ýok. Men anançsyzam, men wara hiç Allah adamyna namok, men Taňry adamyna namok. Hiç bir anancym ýok meniň ildeşler. Ene go dogry düşünün. Ýöne men hiç bir insanlyga, bir adamlarda bir ziyanım ýok. Şu güne çenli hiç bir ziyanım bolmady. Ýöne siziň indi şu wagtlar islam diýe dinim, anancym diýen bir ýa bir haçy, ýa bir molla, ýa bir amam diýip görenleriňizi bir gowy bir %100 wara gowy bir pikirediňden şolar bir synap görüňde. İnsanlara, adamzada iň uly ziyan şolardan gelýär. Bir düşünün. Şol adamlar Sapar Iklimov, Halmurat Zöýünov, şol iki ýaşly häzir bize näýle döwlet tarapyndan ýa şol aktivistler tarapyndan şeýle bir neme gelýär-de, näme diýerler, olar biri ahlak tarapyndan, moral tarapyndan bozuk, birisi ogry näçe müň tonnalyk nemeleri baýlygy, ýani paltany ogurlap gaýdyp ýurtdaşyna gaçyp gidipdirler diýen ildeşlerimiz da şeýle düşünçeli nemeler bar. Size men aýdaýynmy, %100 jahil saňal, kelleňiz boş. Birazajyk aýdylýan geplerden, gurrunlardan bir analiz çykarmany öwrenin. Ýöne ol plana ogry ýa biri moral taýdan bozup diýip diýip düşünýän bolsaňyz da eger Türkmenistanaky bolýan medialarda şeýle halk nimelerden näýlek o Türkmenistanaky bolýan habarlary, Atawatan habarlary diýe bize oňa biziň gruppamyz diýlenler, Vatan Satan habarlary diýäse bil halkyň sesi media gruppasynyň adamlardan men şol bir
şol nemelerin bir üyesiyim men. Şolaryň bir ýerisi men. Ýöne şolary görde duraýyn bugun plana narkomana keni, plana halkyň nämesini imläni ogurlapdyr diýip şey diýip gurrun edýärler bolyn. Şoňa söwelenem öz edýän ogurluklarynyň üstüne basyr edip börler. Size muňa bir mal goýun kimen bir şoňa ananyp börsiňizde käbir nimeleri komentarlar görýän TikTok'da bolsun ýa YouTube'da bolsun şular görýän bolun şeýle diýip düşünýärler. Hormatly arkadaşlar, arkadaşlar, serdarymyz şu işleriň üstünde işleýän üçin sag bolun diýip şeýle bir komentar ýazýarlar da. Men şolara näme diýen şolardan goýunam goýudur. Inne goýun diýen bälle da ýöne goýun diýilýän nemede haýwanam şol bir janlyk hem sizden gaty bir haýdyrly. Ine häzir aýdaýyn bir goýun diýilýän neme bir janly bar bolsa şoň bir çopany inne bir sürüň aýdyna düşüp haýsy çopan bir otlak ýerde otlakan bolsa ýa-da bir başga bir çopan inne bir otlak ýere äkitmäne ýaltanyp bir guru çepde otlatyp şol goýunlar bir ýeri şol otlak ýeri gitmek islähede şol taýak bilen urup zulum edip şeýdip bar saklap bir ýöneköy bir nemede bir gurak ýerde şo taýda nemede börse bir guru çepde otlatyp zulum bilen şeýdip saklap oturan bolsa eger bolýa şoňa da şükür diýip oturan bolsa da ene şundan salyň da alyp oturýaryň men başga sözüm ýok. Ýöne bol ýurt, bol döwlet ýerinden oýnamasa, ütgemese bu halkyň başynda hiç ýelek bir rahatlyk ýok. Şoňa düşünüň. Hani bolýa ýöne inni men şu ýerde inni bilen näme Merdan Muhammedow ýani bilen tarapyndan tanalýan kimine diýip bilýän adamymyz ýaş oglan aslında şunu şeýle näme etdiler de bir halkyň bir öňüne böwet dolmak üçin şunu sakladylar da ýygnadylar. Ýok etdiler ortamyzdan. Ýok etdiler diýenim bilen oňlar üçin käbir içigara görüpler üçin bir beňençlikden bolmasyn ol. Ýok edilen kemine hene Türkiýanyň içinde. Onu Türkmenistana alyp gitmäne boğunasma diýişmeň. Eger şol giden ýagdaýynda da Türkmenistana äkiden ýagdaýlaryna bu ýerde näçe müňlerçe belki milyonlarça men häzir doly aýdyp oturmaýan çünki men özüm bu zatlary men bilemokda. Bardyr özümçe şeýle bar taminçe bardyr kimin üçin şer birimiz. Her bir şahys oň üçin can vermäne taýýar. Çünki ol oglan, ol ýaş oglan hene kini nesileme öndürmedi. Ýaş oglan hene öýlenmedi. Şeýle bir akylly şeýle bir nemeli bir ilmli, bilimli adam öňüme çykdy da bir wagtlar Hakan Paýar aýdady. Hakan Paýar rahmetli oldy. Ýok oldy. Şo Paýar diýetdi. Bu milletiň öňüne bir
akıllı başlı bir halkın eline yara verebilyen adam bolmasa bu yurt düzelmez diýdi. Inni häzir dogry maýdaýyn kemile bir elimizde bir yara veren adam däldi. Ýöne yara diýenim bilen hökman elinde or top tüpeň bolmaly diýen zat ýok ýöne. İnsanlara, adamlara düşünce şeýle bir akıl vermek, akıl diýilýän zat yaradan has hem güýçli zatdyr. Adamyň başynda bir akıl bolsa, yaraga möhür tapar. Haýsy tarapdan bolsa, belki eline avtomat tapar, töpeň tapar. Belki de şol wara kellesindäki şol bir akly bir nemesi bilenem urbiler her kimem. Kim bolsa bolsun da şu ýagdaý bilen urbiler. Oň üçin eline ol yara galyp, ýakly jalyp bir kisan adamyň kellesini kesenen bilen oň bilen adamyň moralyny düşürip bilmersiň. Ol dogrudur. Ýöne esasy zat akıl diýilýän bir zat var. İnsan diýilýän akıl gerek. Ýöne biziň türkmenimizde hani şol barmy? Ýok, hiç gaýsynda ýok. Aýdy bilersiz %99 samsyk şoň 1% akıllı diýbiler. Ýöne şoňa da şükür. %99 samsyk biri %99'ın biri akıllı diýip aýdaly. Şol barlygyna şükür edin. Ýöne bugun häzir käbirlerine diýen seňe bolen wara dinim islamym diýen seňe bolen. Dinim islamym. Şol dinim islamym bilen şu derece şu ýagdaýa geldiňiz. Iýleşer, dogry düşünün. Bugun dinim islamym. Men Peýgamberiň ümmaty Allahyň guly diýip ýören indeşlerimiz bardyr. Düşünün ilki bilene öz şol diniňizi öwrenin. Soňam Peýgamber kim? Peýgamber diýenler ýöne siz ýalak bir insan. Peýgamber diýmek ýöne bir lider. Şuňky siziň ananýan biziň döwlet başdanmaz arkadaşlar serdarymyz diýen adamyňyz bara. Muhammed diýen adam ana şolar ýalak Peýgamber diýip ananýan şol. Bugunky şu gelýän nemeler, şu hereketler Peýgamberiň dowamaty. Siz pikir etmeň. Men dinim islam. Muhammed'in ümmaty. Men naýdaýyn, men Muhammed'in ümmaty däl. Men Arap däl. Men Türk ogly Türk. Türkmen diýilen soň goýlanat. Men Türk ogly Türküm. Oğul hanyň nesli men. Biz oğluň nesli. Arap Muhammed diýmek oje eýýämsiz Arap diýdiňiz bolýar. Hani siz aýdyňyndy Arap diýilýän millet şeýle bir halal millet diýip düşünýäňizmi? Bir kelläňizi işlediň. Jan doganlar, jan ýyldaşlarym, watandaşlarym. Dine ananyň, men ananmaň diýjek gel. Islam bolsun, Hristiýan bolsun, ya da aýdaly o näme şol Yahudi. Sizin Ýewrey diýip ýygranýan milletiniz bardyr, Ýewreyler, Yahudiler. Her kimiň öz ananjy bardyr. Men ýyllar önce hemme dinlere de, Islama da, Hristiýanlyga da, haýsy din bolsa din bolsun, hemmesine men hormatym bardy. Ýöne bugundan beýle men din diýilýän zatyň, ananç diýilýän zatyň hiç birine ananjym galmady. Men diňe bir zat ananýan,
diňe öz yüregimde näme bar, kellemdäki ýani beýnimde näme pikir bar, men diňe şoňa nanýan. Men Allah'ım, men Tanrym. Şol yüregimiň aýdansagy, beýnimde näme pikir bar, ine şular. Men Allah'ım, Tanrymam şu. Ýöne ol Tanrı diýilýän zat, Allah diýilýän zat. Şeýle bir öňmele bir düzgün tertip goýan bolsa eger, bu haram, bu halal diýen bolsa eger, ol Tanrı däldir. Ol bir diktator bolýandyr. Siziň indi Tanrı, Allah diýen zadyňyz şol bir şeýle bir yaratyjy diýilýän zat bar bolsa eger, ol bir diktatordyr. Men ananýan ýekece bir yaratyjy diýilýän zada men ananýan. Men onça da bir anançsyz bir däl ýöne beýle bir öňüme bir düzgün tertip goýan bolsa eger, ol men üçin Tanrym däldir, Allah da däldir. Her kim bolsa bolsyn, eger men şu sözlerim üçin men maňa jogap berebilýän bolsa, häzir edil şu wagtyň özüne bersin, men sezim keten şu wagt. Size şeýdip bar sözläp bilmeýin. Eger şolar ýa-da gudratly bolsa, şeýle bir zalim bolsa, edil häzir ona jogap bersin, kessin şu dilimi kessin men. Olur ýalar ertekelere men inne garnym dok. Size de aýdýan beýle bir hekaýelere onanap görmäňde öz ýüregiňizi öldüreňiziňle beýniňizi işlediň. Siziň Tanrıya Allah diýip bereňiz ana ýurduň başynda oturan arkadaly serdaryňyz biram ondan ýokarda baş Tanrı bardyr. Vladimir Putin diýip Türkmenistany şol ýurdy sömürip oturan Rus imperiýasy bardyr. Şoňa düşünün. Maňa ananmaýa bilersiňiz ýöne oturundanym. Araşdyryň. Nirede bolsaňyzam gözläň, şu maglumatlary gözläň. Taparsyňyz. Men hemmede de göz ýetirdim ýöne size häzir ýeke men size düşündirip oturjak bolsam, men häzir wagtym ýok. Eger men boş wagtym bolsa, men bu zatlar men size ýeke düşündirip bilerdim. Ýöne men wagtym ýok. Ýöne her kim şol ýurt içindekiler men ýüzlemek, ýurtdaşyndakiler, Türkiýede bolsun, Russiýada bolsun, ýa herhangi haýsy bir ýurtda bolsun, girsin, internet diýilýän bir zat bar. Siz ol internete girip ýöne bir bokly PUBG oýnamaňdan ýa-da bir film seýredip şeýde wagtyňyzy geçirmäňden bir ýurduňyň aladasyň etken bolsaňyz, şol aýdylýan gepler hakynda bir araşdyrma ýapyňdan hakykaty öwrenin. Ýoksa bugün PUBG oýnarsyňyz, erteki gün siziň hem çağalaryňyz bardyr, nefsiňiz bardyr. Olar PUBG-ýe däl aşygam oýnap bilmezler. Biz bir wagt aşyg oýnap bularan çağalar biz edilýärdim. Ýaşym orta ýaşa bardy. Internet diýilýän zatyň şeýle bir ulgamlaryň üstüne bardyk, ýöne şu zatlary ýöne bir oýun oýnamak üçin ýa-da bir bokly bir film seýretmek üçin ulanmadyk. Ýa-da o bir bokly bir TikTok'a girip, TikTok diýilýän adam men bir mana bir kötekle oturmaýyn, TikTok'un bir gowy tarapdary gaty kendir, ýöne türkmen milleti TikTok diýilýän ulgamyň
nirede bir bolgusuz bir biderek tarapyn bolanýa. Ýa-da şol bir ahlaksyz bir nemelere, temalarına gireler ýa-da birekler urşmak, söýüşmek üçindir. Ýa bir velayatlaryň arasyndaky sen şatyrsyň, sen marruksyň, şolar ýaly bir nemeler bilen ýa-da birine akyl satyp oturanlar. Siziň haýsy biriňiz akylly? Haýsy biriňiz akyl we birege akyl satmana siziň näme hakyňyz bar? Şoňa bir düşünüň, bir kelläňizi bir işlediň. Siz şeýdip bir velayat arasynda öz halkyň, öz türkmeniň arasynda şeýdip uruşup, gygyrşyp şeýdip ýören ýagdaýyňyzda şol ýogduň başyna oturan haramzadalar peýdalanyp sizi uruşturup, sizi şeýdip uruşturup, gygyrşyp ýörşüne olar rahatlyk içinde ýaşaýarlar we Türkmenistanyň içindäki yer asty baýlagyny ulanyp daşa ýolda satyp olan bir ullakan bir gazanýan adam ýok. Bir her aýda bolsan, ýylla bolsan $1 milyon ýa-da gazanýanlar. Emma şunu bilen ýönekäy bir şyğmar diýilýän neme vardır, nevitin gazyň şyğmaly ham mada diýilýär. Türkiýedekiler bilýändirler. Ham mada $52 trilyon şeýle bir önümiňizi sömürüp otýar. Ýöne siziň ol haram hökümetiň $1 milyon aňra getse, men şeýle pikirimçe şeýle $1 milyon alsalýandyr. Galan 52 trilyon ýokarsan özüňiz hasaplaýyn, men hasaplap oturşakkan, men özüm matematikam däl, men hasaplamagy ýok däl. Menem bir bilimli biri däl. Belli bir predmetlerde atletik bolup okudum. Göne dogry maýdan matematikadan menem gömükdüm. Menem atletik däldim. Eğer matematiğiniz bar bolsa şonu hasaplap görüň. Ýurdun %99 şeýleler, %99 baýlygy ýurtdaşyna başga ýurtlara da Russiýa, Orsiýada siziň söýýän Ors doganlarymyz diýeniňiz şolara gidip otýar. Şoň %99'nyň Russiýa, Orsiýada gidýän bolsa %1%'am siziň arkadagy serdaryňyza, hormatly arkadagyňyza gidip dur. Ana halkyň neme hakkyn nerede? Şol bir derece hem halkda bolmanlygy üçin hem yurtdaky halk yurtdaşynda gedip şuna hiç mi göz getirip bilmediňiz? Menini yıllarca 7-8 yıl oldu. Näme üçin pikirlendim, näme üçin Türkmen halky men diýerdim dediňe bir wagtlar diýerdim öz maşgalamy ejemi hakan paýra ýok bolup gitdi. Aýalymy ýa-da doganlarnaşym hem şolar günäkärlýärdim da bular diýen maňa kömek etmediler. Şolaryň içinde baý betçesem mardy bolan hiç ýere kömek etmedi. Şular kömek eden bolsa men şu eziýeti men çekmezdim diýip düşünýär. Şeýle düşünýärdim da men ýurtdan çykmadym da men Türkiýede beýleki işler görmezdim diýip şeýle düşünýärdim. Ýöne bu pikir ýalňyş. Inni her bir Türkmen milleti ýurtdaşyna çykan bolsa da eger her kim öz göwüni özi kesmek zorunda.
yurt daşyna çykamyzsoň şo ýerde bir kynçylygy görüp näme hereket etmelidigine her kim bir düşünse, her kim bir pikir etse, näme üçin men yurt daşyna şeýdip bir syrnyp bermeli, näme üçin men şol yurdumda şeýdip bir işläp maşgalamy eklep bilmeli däl. Pikir edin, taş döwrüňizde seredin. Yurt daşynda häzir birlen ikilen, belki yüzlerçe, belki miňlerçe, aýdalym millionlarça türkmen halky yurt daşynda işleýän bolsa, o wagt beýle pikir etseň bolar. Ýöne görüňe, türkmen halkynyň 4de 3 bölegi yurt daşynda. Yurdun içinde bir garry gurty, ayal maşgala ýa-da çağa çuwa şolar galdy. Bolýa olaram beýle diýmän. Şularam diýmän. Any iş barmy? Yurdun içine baranda iş barmy? İş bolaýan ýagdaýynda şolaryny 50 ýaşa barar, 60 ýaşa barar, 70-80 edil 70-80'e gödöwne de tuturmak hiç aýtýaňyz Türkmenistanda iň aňyr ýaşada 60 ýaşada bar bilen oklar 50'ni geçtim ölýärler. Köpüse %90 şeýle diýip alaýyn. Ýöne şo ýaşa barana çennem hiç ýeri pensiýa da ýokdur. Eger pensiýa bolaýan ýagdaýynda da albar özüne ýekeje özüne ýetjek pulam däl. Indi biz yurt daşyna çykdyk. Her kim, köp kişi. Köpüsi yurt daşynda ýaş oglanlar, gyzlar, zenanlar, erkek adamlar hemmesi çykdy. İngilizce 5 yıl, 6 yıl işlediler yurt daşynda. Bir adam ýygyna döndüler, ýurda döndüler. Bardylar. Iň adamlar 2000-3000 dollar pul jemläp bardylar. Şol bir ýyla ýetanak soňuna şo pul sowulyp gidýär. Onuň soň näme etmeli şu halk? Şol adam näme etmeli? Ýa-da şulara pensiýa barmy? Pensiýa beriljekmi şulara? Ya yine de şol adam yine de yurt daşyna çykmak zorundamy? Bolýanda bu yurt daşyna çykmaly ki diýeli. Yurda deport bolup baranlar ama iň merkezi deport edýärler. Näme etmeli onuň soň ol halk? Bir düşünüň. Ýöne bir öz behwidini düşünüp bilerseňiz, men neýderin, beýderin, ýa sowda ederin, ýa bir magazin açaryn, şeýle bir biznesim bolar da diýip bilýänsiňiz bolýan. Siz biznesim açarsaňyz, halky düşünmänem bilerseňiz, garyp halky düşünmän bilerseňiz, siziň ol biznesiňizem iň aňyra geçse 10 ýyl sürer. Soňunda sizem şol ölüp ýetip giden bir şol garyp halkyň ýagdaýyna düşýärsiňiz. Eger şol ýagdaýa düşmejek bolsaňyz, eger ýalaka bolarsaňyz, ýalakalasaňyz da ýaşarsaňyz, şol ýokardaky çinownik bölege şolara hyzmat edip şolaryň taşany ötererseňiz, şeýtanyňyza ýaşap bilersiňiz. Eger öz bir nemäňizde öz namysyňyz, araňyz iýen bolsaňyz, eger şol hereket edebilersiňiz. Eger onam öz bir namysyňyza iýdirip bilmeseňiz, garyp ýaly ölünçeňiz sürnersiňiz, ýa-da namys edip özüňiz afar gidersiňiz. Size başka yol yok.
Diňe şol iki ýol bar. Eger janyňyzy olar ýaly süýýän bolsaňyz, janyňyzy gowurýan bolsaňyz, şeýdip biriniň taşlaryny ýalamaly bolarsaňyz, size başga ýol ýok. Ene häzirlikçe men şulatlar aýdaýyn, iýleşler. Men ente kän aýtjaklarym bardyr. Men şul Türkmen halky üçin, şu millet üçin men heni aýtjaklarym heni kändir. Maňa İslam pikiriňizi aýdyp bilersiňiz, haýsymada belki söwgem bilersiňiz, goldagam bilersiňiz, ýöne men köpüsiniň goldamajagyny bilýän, goldamaň %100 gollamany bilersiňiz, ýöne men şu pikirim bilen giderim. Men bir wagt ere düşsem, eger şul zalim hökümet, şul döwlet, arkadaly hökümet meni bir wagt ele geçirse eger, şular geçiren ýatyr. Men şunun düzüne de tüýkürerim. Hiç bir işinden çykmajak sözüm hem aýry gider. Ýöne men şulara boyun bolman. Sizem millet ne düşündiňiz, heýle düşünüň. Men üçin farky ýok. Men artık kararımı verdim. Sağ olun.